Nazir Habibov kimde Kakazan Recepov toyun şanına azayip aydımları yerine getirdiler. Hem mihmanlar öz yerlerine geç oturuyorlar. Toyumudun bir azayip produktörünün bir yeri gelip bitti. Kıyvatan birazcık koyuyorsun da sonra. Hem kişi yerine geç oturuyor. Hayır, hem mihmanlardan. Ehli mihmanları yerlerine geç oturuyorlar. Meşhur aydımçılar Selvi Tuvakkılıcıva, Mekan Atayev, Azat Dönmödov, Kakazan Recepov hem de Esbiter berik gelmeniz hayiş ediyaz. Kalan mihmanlardan hayiş hemmeler yerlerine geç oturuyor. Çağılanıdan yanıdan manız hayiş ediyaz. Toymudun bir şahatlıklı produktörünün bir yeri gelip etti. Selvi Tuvakkılıcıva, Mekan Atayev, Azat Dönmödov, Kakazan Recepov hem de Esbiter. Berik gelmeniz hayiş ediyaz. Dinlenmeyen durmuştuğunun yadadığı. Hemmeler yerlerine geçip oturup biliyor mu? Yok mu? Gayret edin, bir kopurdotun bir yerde. Sonra ültünü çekmekçi. Azat Dönmödov geleydi edin. Mekan Atayev'e malip berik gel. Hayiş ediyen. Mekan kaptanında da tuvalama kovkadıklı gurrun gidip oturanlar oynayan hafif edil. Berik gelmen hayiş ediyaz. Mekan Atayev, Azat Dönmödov gelin. Aydımçılar da atlarını kaytaladatlar gelip dur. Eğer edim ihmanlar şu azayip toymud münasibetli Murat Övedov'un adından öz söyün gülünü bilviline bir azayip karışılmadık soğut var. Bilvil. Sen özün havarsız bir soğuttun. Son için bir sürpriz soğudu. Yaşların berik geliyorlar. Yani şu produktları hemme mihmanlar tomoş edip biler yali. Hemmeler yerine de geçip oturayın diye sorun bir sorun nokta. Oturamız nokta. Nerede oturali? Hala ben yerime şu takes oturayım. Hemmeler hayız. İyi daklara görünün ok. Mobil telefonuna yadigarlık yadığa geçiriyenlerin dikkatine. Bari bir ertir udali dediğiniz sonu. Arkayın yerine de geçip oturayın. Hayır. Şu tayda oturayın. Gayret edin. İyi daklara görünün oğa. Sağılığınızı yanınızalınız mı? Ha? Hemmeler öyle sağılığını öyle yanınalı ya. Helle merter edip verdik sağılığınızı indi gayret edin ödünü söyledin. Sağılığınızı yanınızalın. Hemme mihmanları yerlerine geçip oturuyorlar. Toyun bir şahatlıklı produktörünün biri. Bilvil. Murad'ın adından sana Rusça istek sürpriz değil ya da karışılmadık soğut var. Karışılmadık yakımlı soğut. Ne mi soğut kadi oturma? Hadir ne sol soğutu? Selvi Tuvakkılıcıva, Mekan Atayev, Azat Dönmödov, Kakazan Recepov hem de Esbiter yerine getirip verirler. El çarpıp kollalı geldi adamlar. Murat'sanın adından. Yürüyüp bilvile karışılmadık soğut. Murat, Bilbil, bağıttı bolun, toyumuz kutlu bolsun, koşakarra. Это искренние слова. Вы такая красивая пара. Geceler dağın yoluna bakar, duygular fil bolup akar, buluşturup sevgüsün sana. Güneşim ayına bakar, aşılan tayini tapar, Murad'ım bilvile bakar, uçana. Seret gözlerini seret, taptığın izinle, ayırmadın hiç da sizi. Kutlu yaz, bugün bak dileyen sizi, ömür boyu bolup aşağı seyretsin.
Hele menin kutluk sözlerim Sen ömür boyu bilbili gözledim Özüňe seyret sevgi dolu gözlerim Men sana bele yüreğime yüzlerim Yadımda aydımda elinde yarı değilim Gözlerim ağır değilim Men şon yarı değilim İlk sonunda bunun taktı bilmeli Bunun hemme kişi bu sevgini görüp bilmeli Aydım sağdım sevgisi kavuşturdu sizi Yanıp duran gözüňiz begenler ya bizi Begenler sinsizi Bu kutluk aydımı Kakacan selvi mekan azat Espiter bilen aydılay Gül tatlı bilbilin bugün Şatlanıp açılıyor bugün Seni sevdim Hoş geldin diyez gele Ayağım düşsün diyez geline Murat balık bunu eline Koy verme Seret Güllerini seret Taktı özünü senne Korusun Allah'ım sizi Kutluyor Bugün baktığıyla size Ömür boyu buna maşuk değilim Balıktığıyla size Hoş ediyor O aydınlı size Arka olurumdan Sarsana ya Hadi canım. Ferhat seher şemali Bir de haber çiyalı Yürek ovadına bile linkalanı Gelsene tay bolalı Tümlükte ay bolalı Suygun malına bile sevledeli Onun sesin uzarı Sevgin gönlün yıkmalı Arzularımın bari Seninle cemlenen yanı Sen bu derdin dermanı Koyma derde armanı Her yerde sen var yalı Süreli davranı Kutlu yaz Bugün vaktiyle size Ömür boyu bolum aşar seyretsin haydine İkimize Bahşet yaz Bugün aydınlık esile Arzularım kanat kalksın aylanıp taşınıza Bravo, bravo. Vakşun al fırsatları. Her kim öz yerine geçip oturup tomoş etse neyle kovuyordu ha? Şu fırsatlara Katar kayıl tomoş edip bilendin ikinci katta duranlar. Kalanlara görünmedim. Sonuçta neler Bluetooth açık koyan men kim mobil telefonuna yadıgarlık yadıgarlık orada beğenip oklaydım bir de mıra arkayını görürlü ediledim. Öyle mi? Mırad Öz'ün adından Bilbil Uradova öz suyun gülünü azayıp soğuk kollayıp. Devaramızım devam ediyor dedim ihmanlar. İnni katıgis olman ka Mırad bilen Bilbil'in kardeşlerini sungu dişgarlarını söz geçiriyaz. Şu devaramıza katnaşayan ehli aydımçılar, sadanlar, video operatörler, fotoğraflar, artistler, alpbarcılar, umuman toya hizmet ediyenler, ses rejisörleri hemmesinin bärik gelmeklerini haz ediyaz. Ehli sungu dişgarlarının bärik gelmeklerini haz ediyaz.
Sungu dişgärlerinin adından ajaýyp arzuwlary dinleýäs. Soňra meşhur estrada topory Dogonlar şahunçlar toyun şanyny, şowgunly aýdymlary ýerine ýetirip berer. Şonu ähli sungu dişgärlerini uly hormat bilen tandaşagyrar. Türkmenistanyň atgadan artisti Çınar Jumaýewa, meşhur aýdymçymyz Çınar Öwödewa, Selvi Tuwaklyjewa, şugun öz sadanlarlar topory bilen toyun hyzmatyna gedip beren Mekan Ataev, oň sadanlarlar topory. Merdan Gurbanmuradow, Dewran Anamuhammedow, Eris Saparow, Hoca Mehmet Sopiyev hemde toýumyza edilýän gelip goşulan meşhur sadanlarymyz Sapar Murat Teşnidow. Hemme aýdymçylar ýeke-ýeke adagdap durmaly, gelin hemmeňiz. Dogonlar şahunçlar gelin hemmeňiz. Adat Dönmedow. Hemme Kakajan Rejepow. Ýene kim bar? Hemmeňiz bärik gelmeňiz haýyş edýär. Meşhur sadanlar Türkmenistanyň halk artisti Kerim Alyasow, Türkmenistanyň atgadan artisti Atamurat Nuriyev, meşhur aýdymçymyz Firuza. ABM Miwa Gummanowa, Rewşen Yoldaşow edimi mihmanlar şoňky dowramyda gatnaşýar. Türkmenistanyň atgadan artisti Dewran Tokayev, meşhur aýdymçymyz Arslan Gulmammedow. Arsim şu toyda ýekejeme şu toyda sen aýratyn ornuň bar. Oň näme üçin biraz sen bilýän, biraz men bilýän, biraz Murat bilýär. Köp sag bol hyzmatyňa. Bego gelin hemmeňiz gelin. Çınar Jumaýewa howlugyp barýar, maşyny garaşyp durýardyr. Gutlap diýe sowgadym bar diýe, eline sowgadynym görýäňiz. Eli pully, eli sowgatly gelen mihmanym gözüňe has ysy görnýär. Şoň üçin mikrofony Türkmenistanyň atgadan artisti Çınar Jumaýewa geçirýär. Bir ýerde Rehmetem görüpdim, Türkmenistanyň halk artisti Rehmet Arnaglyjew. Eger toyda orada bärik gelmen haýyş edýär, her bir gözüme görünen ýar boldy. Rehmet. Hakyky howlup barýan bergenjam. Bir ýaşamadyk çagaçym, gyjaşym ýörüýte goýup gaýtdym şu Muratjan bilen Bilbiliň şuňky tutýan durmuş toýuny gutlamak üçin. Muratjan, Bilbil, ştak mümkin bolsa gelin kiçik sowgadymyz bar. Aýdymyz bolýarmy Serdar? Mümkinmi sizi? Sowgatçygymyz bar, geleýin. Da, конечно. Serdar bolýarmy? Gutla, ene dur sowgatçygymdyr. Muratjan, şuňky tutýan durmuş toýun gutly bolsun, ýörüýte şugün ýeke gelmedim, bir neçe aýdymçylar bilen geldik. Gelin bärik sowgatçygymyzy gowuşduralyň. Hemem häzir mümkin bolsa bir sanjak ýörüýte şu toýa aýdym taýýarlap gelipdik, bolýarmy? Tehnikiski zatlar bilen bolýarmy? Mümkin bolsa şulaň ýekece tans etmeýän haýyş edýän. Muratjan gelin bärik. Ama bolýarmy? Boldymy? Gelin. Bolýarmy Serdar? Muratjan, Bilbil. Dinleýiň-de, mümkinmi? Men şugun ýüregim şeýle joşupdyr. Siz şur duşan maşgala. İkiňizem görýäňiz halk niýe hilseýärdi, el çarpyň halk. Bilbiljan bilen Muratjan şugun bir maşgala bolýarlar. Allahjan biziň aýdymçylaryňa ýöne ýüregi böküp dur. İki bol bilemdik. Çağamyzdan bolsa, işimizden bolsa, toýumyzdan bolsa goýup gaýtdyk. Mümkin bolsa merge nowat bermejek bolup ýekýa meni aýdym aýtjak şugun. Mümkin bolsa açyt. Bu sırayna ho. Sowgatçym men adymdan Bilbiljan. Sowgatçym kabul edin. Häzir mümkin bolsa aýdym bolýarmy? Allah Allah. Aýdymy görýäňizmi?
Bu tayda içigaralık bolýar. Canınız sağ olsun Bilbil can, öňüňde başarýar. Sizin talantınız beýik, halk söýýär, siz bizem söýýär. Aýdym aýtmasagam ziýan ýok. Toýuňyza gelerdim üçin bagtly bir sağ olun. Türkmenistan'ın at kazanan artist Çınar Cumayeva kıysaca toymalı utap verdi. Öwedi wa sene mutlu tugulmy. Her mera soğut paylayan oldum ihmallarım. Muratcan, doğuncugum, mehribanym, Mahmalowaly Bilbiljan, bagtly bolun. Size bagyt arzu edýän, şular ýaly öz göwnüňize görä, ýüregiňize görä, bir-biriňize mehriban bolup, dünýäniň iň bagtly ýaşlary bolup ýetişmeňizi, ýaşamaňyzy arzu edýän. Çınarcan sağ ol. Tolygyndan başla. Sağ ol. Toy eden hyzmatyňa köp sağ ol. Mekan Ataev. Murat, ana şükürlüce. Ey, dur ayda çalma. Barmon çalma. Muratcan, Bilbiljan doğuncum gutloyan. Yöne häzir men yüreğimden yaňam gutladym ha. Yöne halifalar başladyna. Rugşön yollaşfa. Şulary gutlady halifalar. Ya Duran Tokaýew, Arsen we ne bey halifa olanlar şular. Şulaň aýdym niňläp bize ululuk dogrymy aýdaly. Rugşönjan. Gel. Ne halifa. Rugşön yollaşym. Salamu aleyküm. Muratcan, Bilbiljan bagtly bolun. Men öğrenbegenýän. Hemişe öýüňizde çağılan sesi ýangyp dursun. Her gışdan soň bahar, her gijeden soň seher. Bagtly bolun. Sağ olun. Ruşuncan sağ ol. Biraz soňrak Ruşunyň ýürüýte döreden aýdym bar, onam diňler. Bratça Şahunç, el sarpalyň edip adamlar, dogunlar Şahunçlar. Муратжан, Бельвиль, наконец-то я вас здесь хоть поймал. Там невозможно к вам пройти. Поздравляю, брат. Поздравляю от души. Дай Бог вам большой-большой крепкой любви, счастливой жизни, сладких деток, воспитанных, талантливых. Дай Бог, чтобы это все было. Мурадик, Бельбиля, я вас очень люблю. Вот с той песней, которой вы зашли, чтобы она сопровождала вас всю вашу жизнь. Счастья вам. Şurada yaş aýdymşy Osman Gasanowyň adyna bir ýadygarlyk sowgat bar. Şol sowgatym gowşuryň. Har şol sowgat ýadygarlyk sowgat Osmanyň adyndan ýürüýte gowşurlýa. Osmanjan, toý sowgatyňa köp sag bol. Türkmenistanyň halk artisti Rehmet Arnaglyjew. Ýa-ni toýa gelemizde berdigellik görünen ýaly boldy. Meşhur halifa Berdigelliýew bärik gelmeň haýyş edýär. Eger toýda bolsaň bärik gelmeň haýyş edýär. Rehmet, hoş gördük. Assalamu alaikum mehriban adamlar. Şugun görüşümde ýaly mehriban adamlar sunuwatyň bir iki tane bilbili şutada jemlenip dur. Bir dakika. Şugun bezgaka Muratcan bile bilbilçigimiz bilbil Muratcan inim. Men siz söýýän sebäbi halkam söýýär. Sebäbi siz halka ruh paýlaýaňyz. Muratcan men sana bir zat aýtjak. Sen yaman beýik ogulsyň. Sana beýiklik Allah berýändir. Sen geljekde de beýik ogul bolmalysyň. Men dünýede iki tane beýik adam gördüm, şoň bir sensiň. Bilbilçigim, men şu ikiň gazaňda garramaňy Allahdan bir bardan dilek edýän. Şeýdip şuňky ýaly owadan bolup, şuňky adamlarym daşyňyza ýygnanyp, mydama halkyň ruhuny beýige gallyryp, watanmyzy, arkadagymyzy, ilimizi, günümüzi beýiklerden beýiklige ýetirmeňizem arzu edýän. Öz ýasyňyzy köpelmeňizi Allahdan arzu edýän. Sizin mydama şeýle owadan bolmaňyzy, durmuşyň owadan siz hemmelere meňneşdäl, siz sunuwatsyňyz. Siz bilbilsiňiz. İkiňizem bilbil. Biriniň şeýle kabul etmeňem arzu edýän. Men size sunuwatda, medeniýetde, söýgüde, durmuşda, bagşçylykda, beýiklikde ýasyňyz bile garramaňyzy ýene bir arzu edýän. Bagtly bolun. Bagtly bolun, bagtly bolun. Rehmet halifat bölümü tamadan da. Sağ ol. Berdigelliýew, el sarpalyň edip adamlar. Meşhur halifa.
Assalamu alaykum hurmatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Ne şu gün Muratcan Bilbilcan sizin toyluğunuzu tutuluptur. Allah'ın toyluğunuz kutlu olsun. Muratcan seni tutuş Türkmenistan hemmeti söyleye. Bilbilcan edil seni sonuyali. Sizin bir şeyler beğeniyen sizin bağıtınızda. Ağıtçoluğundan bağışlar. Sen men öz jiýlem, öz sağlam. Men şu maşgalamyň adyndan gutlayan hemde tutuş senetkar olanyň adyndan hemme bağışy, ne tutuş Türkmenistanyň hemme bağışy adamlary toýa gelipdirler, sizi hormatlap gelipdirler. Şulaň şu ýigitleň hemme biz tanaýan wadyr, tanamaýan wadyr şulaň hemme biziň şähertlerimiz, jiýlemiz Muratcan sen Allah'tan bagtly bolun. Ingo bardylar. Merencan sağ ol. Berdi Halipe köp sağ ol. Miýok Ummanova. Spasiba. Muratcan. Yadyňa düşenler çağlykdan dostum. Heni hiç aydyma başlamakan bile dost ol bile oturup aydym ýazyp şeýle filan men gözümde uly bilbil. Iň goway sesleň bir diýip hormat goýan saňa. Sunuwada gow düşünýändir bilýärsiňiz. Bagt sesiňiz ýaly owadan durmuş. Oğucu çağacıklar oğudan sesli. Allah'can göreceğiniz gow bolsun. Bagtly bolun. Sağ ol. Firuza. Ulu bilen samolyot uçup gelişün. Коротко скажу. Счастья вам. Bak Firuza hemmek senden geçeydi ha. Türkmenistan'ın halk artisti Kerim Ilyasov. Hem de Türkmenistan'ın at kalanan artisti Atamurat Nuriyev. Hazağalar. Adamlar selamu aleyküm. Şeýle gow arzular edilýär daşyndan bir hili gown ýaz, begen ýaz sebebi şu ýaş başyňa da şular ýalyk öz dostlugynyň gazanmagy özi uly zat. Her kime ýetdiren ok. Şoň üçin uly bagyt Allah'tan hemmämiziň sağlamyza nesip etsin. Şular ýalyk bir awry gazanmak. Hem de ýeke bir arzu edýän siz bir aýdymçy diýilen halkyň öňünde nusga bolup duran adamlarda. Şoň üçin halkymyza, elmide ama ýaşlymyza ikiňizem nusga bolmagyňy arzu edýän hemme taraplaýyn. Arkadağımyzyň başy dik bolsun, jany sag bolsun. Şular ýaly mümkinçilik beren üçin ömürdek bolsun. Muratcan, Bilbilcan. Toýuňyz gutly bolsun. Allah'tan bagtly bolun. Ananyň tan edip dowam eder. Eken gülläp Allah'tan bagtyňyz bolsun. Illi bolledaň tanıda elliýärler. Olar aşýaňyzmy? Ha? Illi viza operatorlar alyp otyr, kim gatnaşýanyny görüp otyr, dogry dämi? Ina Hakajan Rejepow, Bayram Nowatow, Döwlet Nurmuhammedow, Azat Oradow, Durduýew, Azat Oramodow, Gurbaş Ataýew, Ali Aliýew, Agidya Esbiter, Rowşan Şaryarow. Atkan tulum hemmäňiz. Ana depçiler topar var tuluma, Bego var tuluma. Ana Lewapdan gatnaşýar biziň hormatlaýdym şeýmez. We paýorlaşyp gelipdir tulum. Hemmeden goşulýarlar ajaýyp arzuwlary. Toýly Hojagelliýew suratçylaryň adyndan iň gowardularyny beýan edýär. Inni gatwurmasy ýok, edim ihmanlar hemmäňe söz geçirip biljekdir. Dogrymy? Olar aşýaňyzmy? Bir surat tutuşdyk diýerler. Şohur bilen hem tanýan ölýär. Dogonlar şahunçlar. Ajaýyp aýdymly tanysarlar, toýuň şanyna dowam edýärler. Hemmäňe tanysarýar. Brace Şahunç. Dogonlar şahunçlar. Ajaýyp aýdym tanysarlar, toýuň şanyna dowam edýär. Hemmäňe tanysarýar. Edim ihmanlar, toýeler haýyş edýärler, hemmeler ýerlerine geçip oturaýdyn diýerler. Haýyş hemmäňeden hemmeler ýerlerine geçip oturýar. Toýuň şanyna şohurna narsalar dowam edýär. Joşmaly saatlarman beýmeli. Tanysarman. Dogonlar şahunçlar, hiç. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, не покидай меня, I love you, I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, едем в Италию, I love you.
Я так люблю тебя, I love you. Я так молю тебя, I love you. Это Италия, I love you. Веселей! Ла-лай-ла-лай-ла-ла-ла. Легкий туман, пицца, спагетти. Хочешь Милан, хочешь Форнетти. Только ты, только я. Краски любви, звезды Палермо, наши мечты, песни Сан-Ремо. Только ты, только я. I love you. Я так люблю тебя, I love you. Я так молю тебя, I love you. Не покидай меня, I love you. I love you. Я так люблю тебя, I love you. Я так молю тебя, I love you. Это Туркмения, I love you. Веселей! Köp sağ olun ömrünüz okunacağına sağ olun. Ay bugün tanıtımına bir adamın läledi mihmanlar. Bugün şahatlanmalı beğenmeliyim. Ben hormatly kardeşlerim Şöhrat Koçiyev bilen Begmurat Amanguliyev bärik çağırýar. Häzireti mihmanlar bizim meşhur aýdymçymyz Azat Dönmezowň ýürüýte ýaşamyzyň ak bagty münasibet döreden azaýyp aýdym bar. Azat şol aýdymyň toýa soňgy dedi. Azat Dönmezow bärik mikrofona gelýär. İzinlenim şoğunna inler sağlar devam eder. Toyun inniki de varalı pırzotlarını olsa meşhur alparsılar Şöhrat Koçiyev ile Begmurat Amanguliyev devam ederler. Şu toyda meşhur aydımçımız Maro yaşları intizardılarını yollaya. Maksat bir kağıt kutlaydın. Tuvalıma sen iyisine görünüyor. Yödün görünün ok. Maksat sen. Muratcan Bilbil ikisem Türkmenistan devletimize oğudan yurdumuzun ikisini Bilbili. İkisine de durmuşta in olay bağıt arzu ediyen. Yani özünüz ýaly durmuşuňyzam oga dönmesin, sesiňiz belent ýanglansyn elimde ama bagtly durmuşda ýaşaň. Köp sag bolun. Maro, köp sag bol, ömrüňiz okanjak, sag bol. Şöhrat Koçiyev, Begmurat Amanguliyev.
Ene tuğalan bire yaşıl garstuklu, bire mursun veterani. Halipa doğru belledin. Aslında şu toyu gelenin bäri ähli mihmanlar Begim Murat'tan gıdıklanýa. Bu näme? Şunu belki Murat'ın ödem gıdıklanýanlar. Şun nämedigini bilýäňmi, nämeňni şany şoý? Yok, söýgüň däl. Ana diýen anlamady billi. Bilsimi diýär hormatly mihmanlar häzirki wagtda gahrman arkadamyzyň saýasynda garaşly ýurdumyzda halkara derejesine bellenýän ýeňiş güni uly dabara beslenýä. Ine şu günim Murat Öwezowyň durmuş toýum hut şol bayramçylyk öňü syrasynda bellenýäni Muratyň toýu bilen ýeňiş bayramynyň baglanşygyny ämedi. Şuň sebäbi Muratsan, senem şu gün durmuş atly, söýgü atly ýaraşda ýeňiş gadanyň sebäbi bilbil gaýdymyzy özüňe baky hemraýdynyň soňşyn durmuşda da taňa ilmudama ýeňişli üstünlikli burzatlar ardy edýän ilmudama durmuşda ýeňip ýaşa bilbil gaý bagty bolum. Aslında durmuş toýlarynda gelne jany ilip edilenden ok. Ýöne men uyam hökmünni bilbil jany edilenden ötüm gelýär Murasan garşy bolmasaň bagty bolun bagty ýaşaň Begim Murat ardy bolar dowam etsin. Bu jany ilip edilenýäniň bir sebäbi bar men onu bilýän. Ya üçüne toyun yetip gelýär şol şeýle janyp gidilýär. Şoňşyn Murasan bilgidi ýylmadyk. Bagty bolan bagty ýar bolan ştoýdy. Edilen ardygular, ediljek ardygular ägleje hasyl bolsun, goşoşogullaňyz iki-iki gyýyllaňyz bolsun elmadama. Öwedoflaň, oradoflaň döwletli, arsally, bagty ýar ojugyny hemişe şular ýaly ajaýyp toýlar toýlanyp dursun. Elbetde gahrman hem mehriban arkadamyzyň saýasyna berkarar döwletimiziň bagty ýarlyk döwründe iň bir bagty ýar maşgalalaryň bir bolmagydan tüýsirikden ardy edýän bagty bolan. Ine ýa-ni hormatly halifamyz Türkmenistanyň atgadan artisti Mergen Anna Muhammedow aýtdy. Biziň ardygulamyzdan soňra ýürüýte şu toýuň şanyna, Murasan bilen bilbiliň şanyna biziň meşhur aýdym şeýmady Adat Dönmedow ýürüýte gutlyk aýdymy niýetläpdir. Şol owadan aýdym aslynda ýaşarmydy hormat bilen söýgü tanysyna çagyrýar. Şu ýaşaýyp burzatlarda edip mihmanlar ýaşar duran ýerine wagtsyny ýerine ýetirip bilmeýärler. Şoňşyn ähliňizi hormat bilen ornunňyza çagyrýar. Mümkin bolsa bir toy sahnamyzy boşatmasaňyz da bilýär. Iň bolmana bir giňelde aýsam. Hani mihmanlar, gaýdygeller, surata düşmek prosesyny goýup bolsun diýär, telefony syýomka edýän kameraçylar sizem öýdürnüňize çagyrýar. Häzir ýürüýte Murat bilen bilbiliň şanyny Adat Dönmedow ajaýyp söýgü aýdymyny ýerine ýetirer. Ýaşar bagtanyny ýerine ýetirenlerinden soňra joşgunly owadan aýdym sadan aslynda ähli mihmanlar ýaşaryn bilelikde şahatdan bol joşmaly tanf etmeli. Murat, bilbil, ikiňi de men doganjyklam. Dönen sizi tüýsürümden toýuny gutlaýan Allahan siz bagtly bolun. Durmuşda şu gün kiýaly elmydama ýylgyryp ýaşaň. Tüýs bara. Dönen sizi elmydama bagtly ýaşaň doganjyklam. Häzir size Murat şu adeçenni dinleden näler? Täze siziň toýuňyza bagyşlap düýün giýje oturdum da şolaýdy. Azıcık dinlettim. Enne häzir ähli mihmanlara da dinleder sizden valsa çağırýar. Garap. Yok, derdi. Tapawdy yok. Sizin toýuňyz bugün häzir ýaşlamanyň şanyna owadan valsa aýdymlar ýanglany. Paýak. Bu durmuş size batlı günleri bersin. Söýgüňiz sizi arzumuza ýetirsin. Gutlap ýaşlary berim elwan gülleri. Bugün Murat bilen bilbil gyzyň toy güni. Toýuň gutly bolsun, Muratjan bagtly.
şanına başı yüreği coştu dili yetmesi de iki doğur iki kız baklı bolun el magam durmuşumuz bolsun arzular aydılsın aydınlar mutlusun dost yarlar Murat filan birbirinin arzular aydılsın aydınlar mutlusun dost yarlar yaşlarım toy arzular aydırsın aydınlar mutlusun dost yarlar Murat filan birbirinin toyu arzular aydırsın aydınlar mutlusun dost yarlar Murat filan birbirinin toyu tanım benim Döney size Allah'a can söyleyin ben de degen yaz. Döney baklı olun. Kutlu olsun söyle. Doğancıklar baklı olun. Murat'ın bilmelen toyunu arzular aydarsa anayramlar kutlusun dost yarlar Murat Şanlı'nın bilmelen toyunu arzular aydırsın aydınlar kutlasın dinleyicime bildirgendir dost yarlar Murat Ay tuğulama. Bir gedide adamlar el şarpalayın. Murat bilen mehman yaşlarımızı öz orunlarına bağıt orunlarına şağıriyat ekli mihmanlar suyun şoğunun aydımları bizden meşhur aydım suyumuz azat dönmez o yerine getiriyor. Indi varsa ekli mihmanlar çalışariyat hemen de döneyim. Hadi. Yaka yaka beni gülüp yaka beni yaka yaka beni gülüp yaka beni gelen senelere can kısmeyle gelen senelere can kısmeyle yaka yaka beni gülüp yaka beni yaka yaka beni gülüp yaka beni gelen senelere can kısmeyle gelen senelere can kısmeyle
köyüne. Canım sana kurban ay sar köyüne. Anam sana kurban ay. Canım sana kurban ay sar köyüne. Anam sana kurban ay sar köyüne. Canım sana kurban ay sar köyüne. Ay kız sana kurban ay sar köyüne. Oğlan sana kurban ay sar köyüne. Olan sana kurban ay sarı köyüne. Kurban Şahmet ya Ulan sana sana kurban la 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 Hoş günüm yar olan yerde, mukammat far olan yerde. Ey sana kurban olum. Hormatly adamlar, eli mihmanlar, mukamlara seyrana aydymsaday bätiş görnüşi gepleşigimiň bu tapgyram tamam boldy. Köp sag bolýan deyip, Pehliwan aydymçylar, hormatly mihmanlar bir ýeriňizde geçip oturaýyň, siziň äkliňizden ha işledi. Eli adamlar, köp sag bolun. Mümkin bolsa hormatly mihmanlar hemmäňden ha işledi. Şu sahna diňe aydymçylar, sadanlar, toyun alyp barjylar şu niýetlenen, şeýle viza operatorlar arkaýynlykda ýarg etme mümkinçilikleri bar. Şoň üçin hormatly mihmanlar, aydym sadary ýanglanýan wagtyny bir mümkin bolsa ählimiz toy sahnamyzda jem bolsak, bir şahatdan bagtan etmäge dolu mümkinçilikler ödülse. Häzirni eli mihmanlar dawaramyz dowam edýän şu günni garaşly ýurdumyzda, bagtýarlyk döwrümizde täze maşgylan dörediýän mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýene-de ajaýyp toy sowgatlar bar. Häzir şu toy sowgady eglan etmeden öňür toy şu gün hyda baramyzyň izady gahrmanlary Miraşamle bilbilgydymyz ha işlediýär bir elide adamlar. Ýerimize geçip oturaýlyň sizden ha işlediýär. Elide adamlar arasynda bir diýin somalalyň ýönüni innik sowgada geçmeden odol maşynly gelen mihmanyň dikkatyna 67-82 belgili maşyn ýoluny sowmagyny ha işlediýärler. Şeýle-de bir foto sessiýa tamamlansa, mehriban ýaşlar hormat bilen toý tagnamyda şaharatymyz gelýär. Ey adamlar, ýeken ýaşlar gutlaşak bolup közenip turmalyň. Häzir dawaramyzdan soň Miraşanyň öýüne baryp arkaýyny gutlap bilýär. Häzirlikçe bir ýaşlar taklamagyny haýyş edýär. Şöhret, şu ýerdäki nejeler ýerlerini arenda alan ýaly bir mehriban ogunlar bir ýeriňize geçip oturaýyň sizden haýyş edýär. Ýeriňiz satyn alanan bolsaňyz öz ornuňyza geçip oturmaňyz sizden haýyş edýär. Hani surat şeýitler sizden bir tiýjen täňiz. Eli mihmanlar ýene orada haýyş edýär. Şu ýerde sadynyň ýanyna gyýyp kärdeşlerimiz bolsun, mihmanlar bolsun, siziň äkliňizden haýyş edýän bir mehriban bolsa ýerimize geçip oturaýlyň. Diňe çykyş etjek adamlar, diňe çykyş etjek sonuňa diýişgänleri şeý ajaýyp sahnamyzda bolmaly. Häzirni ýaşarmydy hormat bilen toý tagnamyda çağırýar ýöne. Mekanzan, ýaşar tuğrada düşýärler, şoň üçin toý tagnamyda arkaýyn towgadyňy ýerine ýetirdiňiz. Owdan ýaşar oturun ýerlerini toý terpaýyňyz kabul etseler. Elide adamlar ýene bir gedek ähliňizde ýatda diýär. Eger üstüňizde 41-nji razmerli kowşuň ýygynyň galmagyny islemeýän bolsaňyz, hemmäňiz öz ýerleriňizde çağırýar sebebi bir ajaýyp toý towgadyny. Neme? Men ama rojny ýyjekmi diýe durdy. Häzir sahnamyzda ilk bilen
tanşylarymyzy hormat bilen taxtan çağırmadan öňürti, dawaramyzyň itaat gahrymanlary, mehriban ýaşlarymyş ajaýyp portretlary tomoşa edip bilirliýärli. Mehriban mehmanlaryň äkliňiziň ýeriňizde geçip oturmaňyzy ýene bir gezek sizden haýyşdy diýen sahnamyzdy. Gaýtadan nören ABM Topory. Bir edin adamlar el çarpary. Hemme seyine diýär, tomoşa diýär, lezzet alýar. ABM Topory ajaýyp toý towgudy bilen ýaşlarymyzyň durmuş toýuny mübarekleýär. Başlyna. Durmada iverlemeni, kaytala hareketimi, coştur uli kim yaşuan, hareketime oyna durma, bu acayip gül zaman.